Mehriban adamlar. Biz şu gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Sapar Ödeýewiň dürüdüjülügine bagşlaýas. Türkmenistanyň halk artisti Sapar Ödeýewiň Moskwanyň kino institutyny guturyp Türkmen film kino studiosuna işe gelende şo wagt rejissör Ýazgeldi Seýidow Gadym daglaryň rowaýaty atly filmi suratda düşürmek üçin taýýarlyk görüp ýörkä ilkinji gezek gördüm. Ýöne Sapar agany men Jappaklar atly filminde bir gara ýagyz Jahan Keşdäniň keşfinde görüpdim-de. Sapar Ödeýew bilen ilkinji duşugum şo bir filmde ýaşlygy gördüm. Ona men soradım, kim diýdim, soradım, bol diýdi. Kino ýan rejissöriň diýdi, ornmatary, Sagelliler. Ana şonu eýe men birinji gede görenimde şo eýdeki kömekçileri, ben tanýýardy. Eýdeki bize işe benim kömekçileri men diýmeýän şo gadyr jogapkärligi duýýan eýem daşyndan görünýär. Sapar Ödeýewiň ornmataryk edýän kino toparyny hiç ýyly täglik bolmaýar. Sebäbi ol şo kino goýjy kino rejissöriň görkezmetini eline alýar da şonu hemme taýýarlanan tamam 2-3 gedek barlýar. Şoňa jogapkärçiligi duýýan kino rejissöriň ornmatary ökümine belli boldy. 1972-nji ýylda Jappaklar kino filminiň finaldan geçmek için bizi kino studiýa çağırdılar. Şu taýda rejissörimiz Kakowaga öz kömekçileri bilen finaldan geçip başlady. Birinji Sapar Ödeýewi duşdum. Birinji görende bir ýüzi agras çekinlerdi. Kakowagyň benim soraglaryna da bir hil ajrap jogap berip başladym. Kakowaga da bilemeden geçen haparlarda berilen soraglara edilecek hareketleri hemmesini goýatdym. Bu näme boldy? Bu hareketler goýulma ýaranak diýip aýtdy. Seni bir da tolgunurýar diýip menden sorady. Sapar agaň ýüzüne seredip jogap berip bilmeýärmi? Kakowa duýdy. Bu goglanlar, oňa doglanlar. Mundan çekinmegin diýen sözlerinden soň men hemme edilmeli hareketleri berilen sorulara doğru jogap berip şu kino filmini oynamak maňa mesel etdi. Çağılık. İnsan ömrünün en ajaýyp döwri hasaplanýar. Köplünç adam öz çağılıgyna ýetizehini bilen tanylyp, geljekde ykbalyny baglajak kärine ýykyn edýär. Saparym ýaşlykdan kino sunugatyna işlemegi arzu edýär. Sapar Ödeýew 1949-njy ýylyň 10-njy dekabryna Ahal vilayetiniň Göktepe etrawynyň Körsagır owasyna Mugorlumyň maşgalasyny dogulýar. 1956-njy ýylda owadaky orta mektepde okap başlaýar. Ol 1966-njy ýylda mektebi tamamlap, Daşkent şäheriniň Teatral çeperçilik institutynyň artistçilik bölümine okuwy girýär. Ol okuwyny 1970-njy ýylda tamamlaýar. Edebiyat Sunat gazetine bildiriş çykdy da şonu Taşkent'in Astrovsk adynaky Teatral çeperçilik institutyny ýa bir topar ýygnaýanlyklaryny bildirişde ýazdylar. Men şonu diýdim, men okuw etjek diýemne ejem ağla uratdy. Meni goýarmajak bolup şonu kakym baý gitsin idi. Aşeýdi buna 1970-njy ýylda Teatral çeperçilik institutyny oturup Mollnepez adynaky drama teatryna iş öwretdiler. Onu da azyrak işläp işlemen men öz etrafyma gitdim de.
Onun vatan ulluğuna gittim. Bir yıl kulluktan soň 1972 ýylyň 2 iýulundan meniň kino sunuwatyna başlayan ädimni pata edýän. Bütün dünýä belli film aýatladım kinosy. Şo ekrana çykanyny hewes bilen tomaşa edip şonu men diýdim, Bizim şuloy alak artist olaýsak diýip umyd etdik de. Türkmen Film Kino Studiosunu şol işläp ýörkäk, onuň bile bir näçe filmlerde bile işleşmek müýesser etdi. Şeýle bir zähmetkeş adam eken. Kino diňe bir şäheriň içinde alınan ol, gumma gidilýär, çöle, dağa. Onuň şu ýerde kinoň suraty düşürýän döredilip topary günertan nahar iýmeli wagtym düşläni ýerimize gelýäs bili. Ağzanyň aşagyny ot ýakyp, dissenejik hemmemiz üçin naharym pişirýärdi. Sapar Ödeýew diýenni teatr aktýory däl ol, kino aktýory. Onuň suraty düşen filmleri we 57 sany. Sapar agany Türkmen kinosynyň kiçik keşplerini ýerine ýetiren uly ustad diýip aýdylýar. Sebäbi kino sunuwaty bir üýtgeşik ýüzi halya. Mysal üçin Türkmen kinosynyň taryhynda Şükür Kuliýew Marynyň bazaryny özüniň agaçdan ýasan çemçe, dürtgüç şolar satyp otyka Meret Atakanow kino rejissör görýärdi bir ýüzi üýtgeşikde. Şoň ýani üýtgeşik ýüzi kino sunuwaty halya. Edil şeýlede Şükür Bakşy filminde gulamyň kesbini ýerine ýeten ýoksalar ýokary okuw gutaranyň kino sunuwatyny urunýa teatr urunan. Şu halkyň arasyndan çykan zehinler de. Şoň ýani Sapar aganyň ýüzi bir üýtgeşikdi. Jappaklar filmine düşdüm dedim. Şonda bir epizod bar. Ýöne filme girmedi gynyn hakda da. Şonda men Söwdegäriň roluny oýnadym şo taýda, ýa-ni Jappaklar filmine. Oýnamda bir 400-500 metr matany ýa-ni Söwdegär adamla mata satýan Söwdegär adam. Şunu alyp barýa ýa-ni Jappaklar oýnadýarlar ýa-ni matasyny ýazýarlar da meýdana. Şol epizodu aljak bolamyzda bir kamerada şuň öňüne eýlägem çykdyň, beýlägem çykdyň bolan hakda şonu men bir türlü birinji keşfi döretjek bolsam, Gatabek dydamyna men halipam şonu kakora diýdi, Sapar diýdi. Beýdip oýnamaly diýdi. Öýdedim bolýdylar da şonu. Jappaklar kino filmini suraty düşüp başlan soň Sapar Ödeýewiň terbiýeçilik tarapynda da kän seretdi. Bize verilen sapaklara kömek edýärdi. Sebäbi biz mekteplerimizde däl şol kino düşürülen ýerleriň mekteplerine gatnadyk. Ene, tüýjün awat. Sen näme iş edip ýörsiň salpygulak? Eýtem sen jappaklaryň ogurluk etmeýänini bilen okmy? Endi bar da ruli kate. Näme gerek? Ey musulmanlar, bu ýaty urtlaryň sözüne kim dilmaslyk eder? Men muny düşünürip biljek welin gaty yaramada işdiýän. Men siziň hyzmatyňyzda hojaýyn. Endi bar da trudy saka. Kenzi bir trundy saka. Oňa kenzi var gerek. Kenzi var halwa da. Näçe? İlki bilen saka trundy. Ol ilki bir dadyp göräýsem diýär. Bolýa, alyň. Tarambur. Hojaýyn o sen halwaň tüýjü däldi ýa. O ne her tüýjü dälmişin? Özüm ýasadym ahry. Menkiden gowy halwa bolmaz bütün wagtda. Iň gowy halwadyr. Adamlar, dadyp görüň. Ne hil tüýjü halwa? Muňa herediňle men halwam tüýjü däldi ýa. Hani gummor şerden.
halwan, kismisin, bu balın muzun kim töler? Kim ýen bolsa şondanam sonra bala sen özüň idin, kişmişem eşekden talap et. Kim bilýär berkem o saňa töler? Men näsem kem halwa ýok. Bal vayalanny kismis dereksiz yitti. Kim men çeken riýanymyň öwüni nolur? Kezzap. Men sen hökdandan gelerin. Ýaşyl tukat bolma. Sen aýdýanyň dogry. Biz sen çeken ziýanyň öwüni dolur. Oňa derek al şu eşegi. Hal Mehmet Kakabaýewiň Altynyň Öwüşgüni adly filmde ilkinji türkmen newitçisi Sehet adly bir ýigidin kesminde çykyş edýär. O waşertlerini kynçylyklaryny seretmezden, sunpy ganyşçylyklary seretmezden türkmen newitçileri ilkinji diň dikip newit alýarlar. 74-nji ýylda Altynyň Öwüşüni film alynda bize Hal Mehmet Kakabaýew aldy. Şo filmi. Munna da men hiç zatdan habarym ýok. Men onu restoran astendi bolup işledim. Habarym ýok bolup bir gün Hal Mehmet habar diýdi, sen idi surata düşmerdiň. Taýyn bol bar eşiklerini diýdi. Onu menim oba kesip oğlumla näme? Ýaş oğlum matlar. Şonu surata düşmer oğlumla şo Altynyň Öwüşüni. Ýöne Hal Mehmet Kakabaýew ýaly şeýle aktyorlar bek tutýan rejissor men türkmen filmine däl beýleki gaýry döwletden rejissorlar bilen işlemede men görmedim ne. Ol hakykati talep edýän adamla. Ýadymyzça Spiridonov diýip bir aktyor bar. Şol kimdir sahnamyz bar da. Biz suwsuz zatsız şeýle ýanky suw zat gutarýar da Hal Mehmet bize bir gün agzymyza suw bermedi. Şeýdi oýnatdylar. Hal Mehmet Kakabaýew şeýle talap berdigini aýtjak bolýanna. Elbetde ol filmiň gowy çykmagy üçin gerekdir. Kino sunmat diýilen zat gaty özüni çekici zat bolan üçin şeýle men boldum. Daşenur kino studiolary Garagum bilen bagly ýa Dağ bilen bagly bir sahnalar bar bolsa türkmen film kino studiosyna gelýärdiler-de. Türkmen film kino studiosyna gelip sizden bir 3 tane artist aljakdyk. Suratlaryny görkezim diýip türkmen film kino studiosynda da arhiw we arhiwde de foto surat albomlary. Şu surat albomlary berýär. Şonu şu açyp ýanky kagy agdyryp otirkaş sapar agan surat gelýärim bil. Ine şular ses gerek diýip. Onu hem üçin diýdik şu hakyky şu gerek bize 100 diye, 3 diýip kinon surat düşülen dörejilik toparyň içinde de mudama saparaga bilen ýanky türkmeniň durmuşy, atlar bilen, diýeleri bilen bagly bolan sahnalary şonun maslahat sorapdyrlar. Gaýp men atam görmedim. İnşallah ertir tapar. Bir erde yığılar, onun cevap verir. Ben attım oğlum. Şeytan ağlarım deretti. Şeytan neymişsin? O senin atan olmalı. Şu cevap verendir. Ne emin oğlum? Atam celep bunun mular mısın? Boykam zıplama. Tapılar oluyor, man değirdir. İni görürdün. İnne de ahri, tapılmaz yani. Bunun cevdatına dağlar amüler bana geliyor.
Şeytan şu derede kıyrıkmadı. Beyledi, dümdü düştü. Ön her yerde kıyrıldı ayar. Yok. Yok. Şeytan. Sapar Ağa'nın elbette Türkmen Film Kino Stüdyosu'nda käbir filmlerde, baş keşiflerde de surata düşen yerleri var. Misal üçün yaz geldi Seyit'in Kadim Dağların Rovaýynda ol Nunna atly bir ýaşulyň kesbinde çykşy. Film gaty kyn şertlerde surata düşildi. Ulagan baranok kinon surata düşilen dörejilik topary ähli gurallaryny egiňe alyp jülgä girmeli. Ine şonda da gurallaryny götürmekde de kömek edip şol çylsyrymly şertlerde Nunna Aganyň kesbinde çykşy diýä surata düşilen filmlerde şu artist saýlanyp haýsam bolsa bir gahrymanyň kesbinin alanda onun göwnüjay şol artist yerine getirse onun şu gahrymanyň ady artistin adyny öwürleýär. Mysal üçin Sary Garrypy Gandym Ağa diýip aýgytladymda jüpüni düşen kespleriň biri de şu Sapar Agada Kadim Dağlaryň Rowaýaty filminde Nunna Aganyň kesbini ustatlykla ýerine getiren soň onu tomaşaçylar ana Nunna Ağa gelýär, ana Nunna Ağa diýip onuň adyny tutýardylar. Şey diýip onuň adyny öyle diýmek şol kesbi artist ustatlykla ýerine getirendigini anladýar. İyi tavır olmalı. Ata hopman seslenir oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. 18'nin elini yarattan Tanrıyım. Özüm kömek et. Kudretli çeşmede yetti oğlum. Ýagyr suwsuzlygyny andyraly. Şu Kadim Dağlaryň Rowaýaty film alnyaka ay kino studiýaň adamlar bilen salamlaşaýyn, işlenerim geldim bolýan. Ýazyly diýdi, "O, Sapar" diýdi, "Biz sen ýygyňdan adam uğratdyk" diýdi. "Biz sen diýdi, şu Nunna Ağa diýdi, keşbini tapşyrdyk. Sen şonu ýerine getirmeli. Häzir öýlenim eýem sugrata düşmäge başlamaly" diýdi. "Bizim wagtymyz ýok" diýip onuň inni Nunna Agada men sakalym bolmaly. Ay ýazyly men sakalym adamym ýok. Ay sakalda tapdylar, zat etdiler. Ýöne şeýdi onuň surata düşdük. Dogrudanam garaşylmady waka. Bar onuň iş ýerinden uruhsat alyp şeýle diýdim. Madaly meni iş ýerinden goýberdiler. Şeýdip Ata Döwlet bilen bile işlemeklik maňa meser etdi de. Men Ata Agadan gaty köp zat öwrendim. 6 metr ýerden bökmeklik bar. Ýüpü kesipde o çağı bilen şu Ata Agany gözläp ýörkak bir türlü alınan yerem bir çukonak ýerde aşağında ullukan daşlar var. 6 metrden şu ýüpü kesipde özüň gaýtmaklyk mençilip gaty gorkulu boldy. Gorkdum, çyn maýdanda gorkdum. Sebäbi kaskadörler zat ýazýarlardy. O taýda kaskadörmüzem ýok, zadymyzem hemme zady özüň etmeli boldy.
Kerim Ananov bir film surata düşürmäge girişende artistleri eşip giyindirýän jaýyna menen bardym-da. Sapar aganyň kellesi telpek giydirip egine dolu giydirýärler böyle hakyky türkmen ýaşulysynyň kesbine giräýärdi. Şeýle bir oňa telpegim gelişýärdi. Odam kino surata düşürmäge başlanjak wagty sakalyny almazdy. Hakyky özü östürip şol timar verip surata düşürdü-de. Filmde işleyen suretkeç bolýar. Şolardanam kä halatlarda gobul ýedi. Täze şu düýänlärin bedemek, aty bedemek. Täze hemme haýwanlar dünýälik türkmen kinolarına gatnaşýarlar da olar. Hemme de. Atlar da kä adamyň ýanyna eltenakda. Şu öz gaptaryna dik durmato seyfi. Köp artistler ýanyna eltenak bol. Ondan şu seyfi ýok wagtyna sapar diýen bolyp şu sapar günü var ya da olayım. Eylek adamlar iyiden geliyor atın, yengse yüzünden. Günü gözünde taraftan baraya koyuyor, at yüzüne yere sarlayı. Halipam kakavara seyredip araştırıcı film aldı da 150 tane atı şu filmde suratı düştü. Şunu Finçova'nın ilerisine dağın için alıp gördük de. Dağışlık yer. Erdirli vaka oluyor da atlar tayanı oluyor, dağda oluyor. Bir kıyınçılık da. Sonra bir epizod vardır. Karakçılığın keşfini biz dörediydik de. At çapbar yakan, rotayda yıkılmalı atlar var da. Tomaşları eğer ünsör seyretseler, at bir tüydü yıkılyanırdı üstüne aktör ya adam zıngırık gidiyanırdı aray. Şu epizodlar katı bir hoplu sebebi at dur diyenini durun akta. Oğuzhan adındaki Türkmen film birleşiminde de Kerim Ananov öz kakasının hikayesi esasında 100 atlı kısa metrajlı bir çeper film surata düşürdü de. Şonda bir sözüm gürlän ok, onun kahramanı. Mühim atlı bir kahraman oynayada. Baba Ananov şu adamın duygusunu çuңur edip berip bilýär. Şonam Kerim filmde beripdir de. Bir wagtlar mektepde okuyaka bir gyzy bir süýýär. O gyzym bolsa başga bir ýerine durmuşa çykýar. Urşturan soňam onuň adamsy urşa gidýär. Urşda wepat bolýar. Ol dulgalýar. Odun suw gerek bolsa kömek etýär. Emma şol süýgüsini aýdyp bilen tuğdan aşagyna çöküp şeýdip bir oturýan bir sahnasy bar. Ine şonna onun gözünde bir wagtlar onun sınıpdaşy mektepde okan süýün entigi yüreginden şu süýgüsi çykmandygy. Ine şol duýguny okatýar gözünde. Ol filmde gürlän ogam. Emma şonu hemmesi şu duýguny berýärdi.
kino alnayan, hurudu düşüren pursotlarda arasında bir demalışık oluyor. Adamlar katı ya diyanlar, hayvanları seni ya diyanlar. Onun arasında bir kıyısıcık demalışık bolayın. Şu sapar anırda yekoydu, otuyor şey ettiriyor. Ya doğdu bilir ya. Ne ilgalı olmazsa kalacağına morda ya doğdu. Görünüp durdu diye var yok. Şun eğninne. Saparın eğninne. Ondan yanında artıktan bir oturdu olayım. Ben ayttım. Görüyor musun dedim. Ya kalacağına morda kino ne diye adam dedim. Ya da şu ben bir saat diye ne diye dedim. Ondan kaptanmada da bedeli saparın öğüdü. Beden ulu büyük düğüs dur. Ona yankı sapar dedim olayım başını alırdı. Şu diye dedim, bir bağdalı bököngde hiç daha da yapışman depetine çıkıp edeceksin dedim. Bayrağım var dedim. Bayrak neyme olur dedi. Bayraktan arkaya mı oldu dedim, ben tanıyan dedim, ne de şayet dedim. Bayrak bolor dedim olayım. Yankı yerine ne olsa turdu, bir eğreni aletti. Şu eğreni aletti de bir dönem bir bağdalı da ikinin oturun üstün, bizim üstümüzde bir Allah'a vurdu bizim üstümüzde, okturup benim yanındaki yerinden kaldı korkup. Şu bizim yanıma yedim o şu bir dönem şaratanlık ben şu diyor tarafa. Bir bağdalı indi. Ne hidimin enli, ne me yapışlarından biz bilmeyen ağırlık koyayım. Hem düğün üstünde hek garip oturuyor. Yıldırım çalttığında. Düğün öyle bir yenilikten kellesini kaldırıp da giyin vurup sapara verseretti de aşağı yüzünü sallattı düğüydü kellesini şeydeydi. Onu katlarında oturanı seyrettim ben. Benim anlıydım, öğdene gelliydim o. Şeyle geliyordu da etti. Bayraklıydı, halallıydı. Biz näme o wagtlar ýaş oglanlar bilen bir degişýädik, gülüşýädik. Ýöne Sapar ağa iş wagty hiç gülüşmäni, degişmäni bize ruhsat bermezdi. Sebäbi iş elmidam iş bolmaly, iş wagty dinç alanlarına gülküýüňizi oýnuňy şu wagt ediberin diýip bize maslahat bererdi. Sapar Ödeýew köp ýylların dowamında Türkmen Film Kino Studiosunda işlädiň tejribe toplap köp rejissörler bilen dörejilikli işledi. Olaňkylyk häsiýetini, dörejiligini öwrenen soň Türkmen Film Kino Studiosu şoň dünýäsine ýakynrak bir näçe dokumental filmleri rejissör hökmünde suraty düşürmäge de ruhsat berdi. Ol diýe malum, dünýe malum, Köpet Dagyň jülgeleri, Ak Buğdaýyň mekany, Pragyny gören dağlar, Kurban Bayramy, ine şeýle dokumental filmler onuň dünýäsine ýakyn filmlerim suraty düşüripdi de. Dokumental filmler seyredende öz mekanyna bolan süýgi, hormaty görýärsiz. Duşluklarda diýerler de Sapar ağa sen bir aşyk bolan adamyň keşfini döredin akmy ýa bir mulayim adamlar var, şolun keşfini döredin akmy diýip sorak berýär. Bazara var ýa ýene de ýanky diýişmeli adamyň arasynda bolanyny ke adamlar bir türlü şu yankı 20. keşiflerden mi bilmedim ya ana o keşifler oynan kinolar var elbette. Yönü ne elbette yankı kino diýen sunatda birin elbet keşifler öğretmeli, birinin bir qow keşifler öğretmeli. Ine men esasy bir diýjek bolan adam. Film goýjy rejissörler var. Ýazýarlar ha plan aktör men alarny diýip de aýdaly men Sapar Ödeýew bolan Sapar Ödeýewiň keşfi yankı garap bağın keşfine kavat geliyor deyip yankını yazıyorlar senaryon. Okuduğunu diyorlar. Okuyan bir. Men yine de 20. rol oynamalı diyen, öyle yandan fikir ediyen. Tebebi men yüz keşfim şumat hazır bir siyasetli adamları döretmeklik için yaratılan adam deyip mene ödüm gözümün şeyle tutacağını. Kämillerin edi-hedi her zaman kesbini yürütjek şägir taýlaýa. Aňda baryn, kalypda baryn aýaman. Adam özün adamlara paýlaýa. Degenip, uwanyp, şatlanyp böküp, inçe duýgusundan dünýä erş çekip, kalbyn keşde öýdümlere paýlaýa. Gazal goşga aydımları paýlaýa. Adam ödün
adamlara paylaya. Milli kino sonucunu estirmekte ölçeksiz koşan bu artistimize hormatly prezidentimizin fermanı bilen 2009 ýylda Sapar Ödäýfe Türkmenistanyň halk artisti diýen ad takyldy. Ussat artistimizin Türkmen kinosyna koşandy gaty uly. Hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, başı dik bolsun, ýyl-ýurt bähwitde alyp barýan işleri mudama rowaj alsyn. Hormatly prezidentimizin hemişe jany sağ bolsun, başam hemişe dik bolsun. Şeýle halipalarymyza uly sarpa goýan üçin hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, hem de tüten işleri rowaj alsyn.